Elhamdülillah Maşada zyýarata gitmek dogrumy ýa dogry däl? Ymam Rza gabrystana zyýarata gitmek ýa dogry däl? Dykgat ediň musulman doganlar. Her bir gabrystana gitmeklik mustahapdyr. Sen Baýezid Bessama git, Magtymgula git, Danyşman ata git. Gawsa näme? Özüňkä gitmekdir. Öz gabrystanyňyza, eneňmi, ataňmy, doganyňmy. Ýöne, dykgat ediň, haýsy bir gabrystanda şerigata ters bolup duran bolsa, gabyr depelenip duran bolsa, heleýke gaçyp durup duran bolsa, otasy bazar bolan bolsa, şo gabrystana barmak dogry däl, şo wagtda dogry däl. Şimdi bilýän aýdýan zadymy? Haýsy bir gabrystana şerigata ters bolup duran bolsa, şo taýda gabrystana barmak dogry. Emma çünki şo taýda şo haram şerigat bolupdy, sen-de şo taýda barsaň, emeli şolary täýit etdigiň bolýar. Talaman ki şo günäkärçilik şo taýdan sowulmasa, musulman dogan şeýle barmak dogry. Onda şu taýdan barjak bolsaň, nesihat berip biljek bolsaň bar. Ýogsa musulman dogan beýle bir gabrystana ki şerigata ters o taýdan ähli düzgünine görä jur gelmeýär. O musulman dogan mana Maşat bolsun, Teheran bolsun, olar da musulman dogan halap sünnet. O dogry.